Ine mehribanlar yürüýti. Jaňadan-da käbir adam telefonu ýüzüne edem jaň alan oklar. Şo jaň aldyrar ýaly yürüýti burada ohoýlap tapdym. Öz gudoklaňyňda goýýaňyz, gudoklaňyňda goýýaňyzdan soň men şu gedekki oýlap tapanym maýsatly üçin yürüýti, maýsalar üçin şu gudoklaňyňda goýsaňyz ýokman maýsatlylar jaňyňda alarlar. Dinleň. Deredim. Maysa Maysa Men ho Maysa Maysa men Allah telefoni Alay telefoni Maysa Maysa Qallir telefoni Maysa Maysa Qızıla basma Goýa bas Qallir telefoni Yukarı strelka Gök Maysa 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 Allah telefoni Qallir yukarı goy Maysa Oha iPhone ulan ýa-mı Maysa Allah al telefoni Maysa alay telefoni al telefoni alay da telefoni Maysa Nädipdir gowruňyza ýaradymy? Mehribanlar kim adyn tuturup aýtdyrjak bolsa ajaýyp tesir ýazýaňyz, tesiriň üstü bilen size şular ýaly gudoňyza goýmak üçin atlar tutup aýdyp berýär. Janyňyz sag bolsun, sag bolun.